Vay. Hiç kim yok yani. Bana seyret. Öde men çağırya. Ödem gelen o. Yem neyatsin sapar. Gideysem mi kemay? Gülşen. Bıraktan lan bekle Gülşen aykınır. Ayoğlan. Ödüne çağırya. Ödüne giyeceğe alıp geliyen. Yem neyatsin sapar. Mene gidecek. Dur gitme. Çok hatım. Benim SMS'im. Uğur'dan SMS'im okar Gülşen. Okudum. Yok. Okudum. Son kıyın okan o Gülşen. Son kıyın okan o. Okuyayım. Sizi 3 oyuna çağıryan. Bollu dünya ülkünce. Bollu baskı var gerekten Gülşen. Ayoğlan bollu diye oturma. Her SMS'e bir pellir yadımdan Yok çıkarma. ben 4 pelak oldum mu Gülşen? 4 pelak korkaydı. Ağzı derdim okuyayım. Oyun o ağzı derdi kovalaya. Bardın ağzı derdi kovalaya. Kovalatmacak olsan işlemeli. Hadi pazarın da oldun. Yadınızdan çıkmadı ha. Ay. Ne çeyil oldu? Merdan bu filmin var ha. Tomaşaçılarımı da hödürlönen eyyem 15 yıllarına geçenler. 15 yıllar geçti. Sen neçe yaşın dedin şu an? 11 yaşımda olan mı? 11 yaşında. 11 yaşımda baktım. Sonra da adamla yadından çıkmanlar görüyor musun? Hakiki ol, bakiyası ya ol. Bakiyası zaten olur. Selamun aleyküm dostlar. Biz bugün Aşkabat Pride'da. 3 oyunun yeni ortaya sani Zeman, Ufat, aktrisa, Türkmenistan'ın at kadanan artisti Gülşat Mengliyeva. Halipa ilkilene minnettarlığımı dilriyat, çağırlığımı kabul edip geleniz için. Canına sağ olsun Halipa. Sağ olun Merdan. Ben gepleşinge de tomaşa ediyen katı kılıklı gepleşik. Kılıklı ha? Hava. Görüyanız. Görüyanız. İnni, onu görüyanız o zaman şertlerimi bir de tanıştınız. Ay tanıştıysam hem olacak. Tanıştırsan hasam kovalardı. İnni ben onu her oyunun başında tanıştırıp gideyim. Eğer ustanız, siz menü görkodiyanız, şunu bana bisirip verdiyanız, şol adım ben şef power'ın giyip bisirip veriyan gözünüzün alma. Sizin şey deyip duruyanız da, kıyıvan tuğdun köpattın ha. Köpatmağın tuğdun ne? Her şey de oturmalı. Naharı şimdi öyle değil misin? Ben öyle dedin oladın pişiriyorsun. Doğru. Öyle olan o. Ondan ben son için pişiriyorum. Nel vaktli denallar var. Ağzı birlik saklayarsın. Öyle ağzı birlik olsa gör ne koy. Ondan yani oturursan masine min yaz. Aşkabat Pride'ın bir dastavkasını efendik bir müşteriye eltip veriyorsun. Men eltip vermedim. O iki vol eltip veriyorsun. Ha, iki olup mu? Ha, iki vol eltip veriyorsun. Ondan diğerler Gülşat Mengliyeva, Gülşat aktör bize gelip naharı verip gitti diğerler. Mol sorarlar. Allah alasyan. Allah alasyan. Böyle onunla oyun başladı. Oyunlar tanrı filma bittiler. Birinci oyunumuzun adı Kapya. Ben bir fetre aydiyan, efendik bir aydımın fetre var, koşuyun fetre var. Ya olmasa da özümden bir fetre koşup aydiyan. Şu fetrenin idini Kapya bir fetre aytmalı. Bir fetre söz aytmalı. Onu vakt veriyor mu? 10 sekund. Katı köpeken ne? 10 sekund. Öyle. Onun ne için 10 sekund feyari birinciden vakt almalı yani. İkinciden hem adamın o küpürlüğü var da bir saatlama oturup tutup olan o kâvır fetre. Hocan kıyal, alham gelmeliler yöyle. Alhamdülillah aran kovalmasa bolonu. Ona başladık. Kapya. Başında ben başlayayım mı? Ya siz başlayacak mı? Siz başlayın. Böyle. İli allım tankanı. İli allım tankanı. İli allım. Ay oğlan süpürsene mankan diyeceğim. Estağfurullah. İli allım tankanı. Ay oğlan. Dursana. Asırdın la ankamı. Hem obraza yürüyü diye görüyorum galipim. Aktrisa da. İkinci siz. İkinci men ha. Aha. Şu fetrelen aşağına dostlar. Sizin hem gelen kapılan alkam gelip yetişen olsa yazı verin arkaya yazın. Gözöllerin şahı sen. Gölülürün diyecek gülü. Gözöllerin şahı sen. Şahı sen. Ağası sen. Harpların hem ağası sen öyle mi? Aydımla mın bağısı sen. Olur mu öyle ya? Bağısı aydımında. Düşünenlerle tamaşaçılar ha. Şimdi ben. İli allım içili. Dürlü dümön seçili.
Dürlü dümön seçeli. Durlu dümön seçeli. Tuğulam. Enem. Ay eçili abi. Sulan göreyim adını. Jos. Os. Yeme. Eçil. Eçila. Yeme sorap dur da. Zosa. Neyu zosa. Aha, Aydın Halipa. Ene men mi? Hava. Seni gördüm uzaktan. Oha, seni gördüm uzaktan. Risk kastım uzaktan. Senin yalı ken yalı. Neme? Senin yalı ken yalı. Senin yalı ken yalı. Hava. Senin yalı ken yalı. Sensiz dünyam dar yalı. Vah. Bana değiştiler diyor. Yo, benim biliyorsun. Kim orada baktı? Ben keniyotin içimden. Aydın Halipa. Menin adım Eycecik. Eycecik. Benim adım Eycecik. Alıp beray kur çocuk. Benim içimden şu an tıkırıda oturdu. Alıp beray kur çocuk. Enne men. Hani güzel. Canım beklesene. Dursana Merdan, köynümü yırtmasana. Koy. Köynümü yırtmadan. Koy. Otup bolcuk gel. Kakik otup bolcuk gel Halipa. Aydın Halipa. Benemin mi? Nava. Terruç geliyor ya. Bak, perteter dimer olta angfatlı olin. Kaptı tapmak kıyık. Men bar yarın yol bilen. Yanımda mal bilen. Ay, oltağım sanıyor malına. Desle güllü bilen ya. Yok, gülle mal kovucası o. Gül olsun mu tamasası var? Yani bak mal bilen diyecek mi? Hava gidiyorsun. Böyle. Astın gülüm istemi. Açtın gülüm istemi. İyiyen zatlan isteli. Katı oğul. Bak. O zatlar istemi. Onu Aydın Halep'inde. Bahar gelse gül açılar. Bahar gelse gül açılar. Bahar gelse gül açılar. Oğlan onun ayvaçılar. Yok, kıyılarım yüz açılar. Asletinde kıyılan mı? Oo. Bahar gelse. Bahar gelse gül açılar. Kıyılanmadan yüz açılar. Şimdi ben aytmam ha. Senin adın Gül sonu. Senin adın Gül sonu. Hava. Gel yanımda dursana. Yanımda dur da Koy. Aydın Halep'iniz siz? Dinlon mu? Aha. Nereden? Aha. Aşgabat Pray'da geldim men. Aşgabat Pray'da geldim men. Aşgabat Pray'da Pray'da. geldim men. Neme de ben geldim ben Aşgabat Pray'da. Menip geldim Pray'da. Son dedim Nereden? yani. Yani 10 sekund dedin değil mi? Hava. Hem 15 sekund olur. Alham bu tordu suat. Bu tordu mu? Alham suat. Onu buraya dayanıp olma vallahi yok. Men garaştım Aşgabat Pray'da geldim men. Ähli zatlarına aşık bollum men diye öýtdim. Şoňa garaştım diýmedim. İne. Endi kim uttu men uttum ya siz uttunuz. Birinci oyunumuzda siz tuttunuz. Vay Utlayan. Sağ ol. Hava. Kapya öptü ki neyleyin. Ay bolcuk o diýende. Ya bu azaplar bir yerden çıkmalı onun. İkinci oyuna geçeceğiz Halipa. Geçeli. İkinci oyunun adı sesinden Tana. Men senik bir sungo diskarına can ediyen. Awa. Tanalayan sungo diskarına. Sesim köpçülüğüm tanaya. Bizim tanaya, sizem tanayağız. Şonu telefonda tanımalı. Sesinden. Hava sesinden. Öyle. İyi sizem can ediyen. Stuğumuz ne öyle? Şu ateşeler elbette. Onda? Asliyetinle merdan. Artistçiliği okuwa kabul edilenle sluhun barla valyalar. Hava, barna öyle. Hava. Onu başladık. Sesinden tanı. Olmaya daylan. Oturmun sağaman. Men bir oyun oturun. Yanımdaki söhbette söyleyen oğlanı sizin sesinizi tanımalı, kimdiğinizi bilmeli. Şoň bilen gürleşin. Öne gayrat et tanıtmajak bol. Men şunu utmalı. Onun soğusat verse ikimiz bölüşmeli. Hazır sesini açayan. Gol kozmeler yüzünü. Adı yok. Nomeri var değil mi? Alo, selamu aleyküm Halipa. Aleykümselam. Kovmaya daylanız. Yaman ne? Men Merdan Halipa.
Kotu. Halipa neme mi? Atkadan ha? Awwa. Emmekşin söýgüli artistkalarının biri. Şunu tanamasan merdan bilemem. Halipa. Aytıverim. Neme? Sen adın neme? Ay dayma. Böyle neme rolllarda yerine yetiren keşpinge kayıt keşp. Aytma. Yok aytma öyle. Bolýarmy? Paskas kazık veren Halipa. Men gelmeyle spektaklda oynayan. Ah. Gelin gel adamlar. Teatra bark görmedin biller ya. Tiyatra bardım öyle bu goloydu Bu der. goloydu del. Başka ne mi Paskas da var? Hayır kinoda oynadınız. Kino. Aynen kino kendi şu bu. Halama vay Halipa. Geçen yıl tədil kinonu gördün mü? Bir atrivikten gurlap beren Halipa kino olmasın. Bir böyle. Ya kinodan. Sizi billeden böyle. Men kino düşünmüyorum ki. Ey. Bah. Gülale kifret kılıyor mu? Yo. Yo. Bilmediniz. Gülale. Merdan häzir aýtsam wahy diýersin. Bolly merdan wagtyň bir saatla oturmalylar. Ay böyle kim Halipa aydın yaman gıdık bololuk. Yumuşacığım seni, yumuşacığım yumuşak. Ey vay. Oğulcan Halipa mı? Bilmedin mi sen Havva? Oğulcan Halipa selamun aleyküm. Aleykümselam. Ay, Yo. ben geçen gerek tanıdım ha Amanul Halipa zannedenini tanıdım ha ben. Asılata tanımadın. Acaba sesini incelttin mi? Hani portlayan. İstedim yan işlerin ortadan. Ay umumanlara birilip durdu. Sağ ol Halipa. Sağ ol minnettar. Tanrı yalkatın havarlaşar. Sağ ol. Alo. Ağam selamun aleyküm. Komam, ağam şu an 3 oyun notiyor. Yani yanında da Gülşat Halipa var. Eğer sesinizden tanımalı. Eğer sizin sesinizden tanısa ben utulayan. Tanımaz adam dengleşeceğiz. Yani görülüyorsun hani. Yüzüne seyretmen adi yapıp. Salam. Salamı şu qoğum değilim. Yaxşı qoğum ödünüz. Şükür da qoğum can sağlıklı. O işleyenim sağaman. O. Evet. Ben tanıda inmeye yani. Duradır tanıcağı olayan sesin katı tanış. Köpürageçten sesin be. Ya o Kim diyemem. olsa. Ödüm? Yani. Bile işleşti mi ödeyene? O bileri işleştim. Bilerek işleşipti öde. Kim olsa. Ne mi? Teatr uğruna değil. Yok, tiyatrada. Teatra değil. Televizyonda bir yerine meňzetýän. Eger ýalňyşmasam. Ay yok, televizyonda. Men paskaska bereyin. Alp barzı. Alp barjy. Yok televizyon uğruna sen bile işleştin. Gülşat doğrayacağım. Ha, işleştim. Televizyondan işleştim. Ana diyem gepleştik yani. Dur aýtdym ha. Bir yerine meňzetýän. Men ýama sluhum güçlüdir. Ağam ken paskaska berme men utulýar. Şu toýlar alp barýa hydyr. Ay. İşleşdim ha hydyr öyle hydyr. Qoğum can sağlıklı. Şükür hydyr gołum ödüm. Şükür da sağlı olsun. Sağ olun. Hüzede sağ olun. Minnettar. Tanıdım da. Ağam sağ ol, tanrı elkasın köp. Hak karatlıktın ay Halipa ikisinde de. Ne etti şu cağa diye. Ay daha yolundayım. Be, utlayan Halipa yeňsiňiler. Sağ ol. 3. oyunumuz var. Şerti. Men bir gülkül anekdot, ýalmasa da gülkül waka, ýalmasa da men sizi güldürjek bolup bir sahna oynaýan. Siz gülmän oturmaly. Eger gülmän otursaňyz utjaňyz. Eger gülseň utulýaňyz. Şeýle. Siz hem soň şonýaly anekdot aýtsaňyz bolýar. Ya bir gülkül waka başyňyzda neçe lady gurrunmasaňyz bolýar. Sahnada gülkülü sahna oyna diýmaňa. Ýöne gülkülü gurrun berip bilemok men merdan. Dogrymy aýtsa. Bolýar. Ýöne kim bile belki berjek gurrun gülkülü bolmagy mümkin sana. Belki olan bolupdylar. Onu başlaýakmy? Başlaly. 3. oyun güllür. Hiç il gülmelerlermi? Hiç gülmeler. Aýryp berilmedik galjak bolup oturmalylar. Eşi bizden kılır aylık diýip tabırlatýan bu şemen. Aýlyk mana küçük aýlyny işten öyle o çağırýanda çykýar. De diýip. Aýalyňam gara dağım gelipdir diýip. Boş onun çağırır tätiňiz ýatyk günü diýip. Gara da öýde küçükden prazik bolýar. Şu aýlyk gutorýa men adam gara tümü. Arada öýde gadydım, ýyrydim ýurgumuny katyk bel katyk işjek diýdim.
Onu sonra kaytaracak bolsan baş yolu çayları diyor. Ne gülküş saat yok mu beğendi? Gülmen Halipa. Ağlamalı mı oturup? Men ağlardım size derim oldu. Bolan Halipa güldürmek kıyına. Aman Halipa demaydıp da adamı ağlatmağın saat. Güldürmek kıyına. Doğru aytdyr, menen şonu aýtjak bolýar. Iň kıyın mesele şol şu wagt. Yani artist güldürecek. Kıyına. Tomaşaçylaryň öňüne, ýöneköý tomaşaçylaryň öňüne çykyş etmek bir de aňsat. Ýöne artistleriň öňüne çykyş etmek kıyyn. Näme diýerkä? Äger oňa yo bolmady, güldürmedi. Olar diňe gülmekden olar baha berýär. Baha berýär o. Bahana taparmyka? Näme diýerkäler diýip şol walnene wada senne? Bilegelle de Halipalaryň öňünde hiç kim sizi tanamaýaka gidin Halipalaryň öňüne çykyş etip gördüm. Indi şu ýerde otursa Aşgabat Pride'da. Şu Aşgabat Pride men gözüme hasam ysy görnýär. Näme üçin torasana näme? Men ilkinji ýokaryky mektebini gutarıp gelen ojogum şu öň Aman Gulmametov adynaky ýaş tomaşaçylar teatr watjördi. Bah. Şu gepleşiňe gelýän bolýan bir hili tolgun ýanam. Öz ýaşlyk döwrümem ýadyma düşýär. Ilkinji okuw gutarıp gelip ýaşaçyk artist hökmüne şu teatrın gapsyndan giren bir pursatlamam ýadyma düşüp tolgundum da dogry aýtjak. Teatrda şu wagty şapagatly oyun wady. Şapak. Awa, oyunda Türkmenistan halk artisti Nur Hudaýoğluýew oýnaýardy onu. Aýdym ýadyňda düşýän bolsa şol aýdym köp kişiň gowurýan aýdym molly, aqwalym aýdym. Ýaşlymy ýada salsam diýip. Onuň Türkmenistan halk artisti Döwlet Han Mehmetow oýnaýardy. Şoňam halaşýan gyzyny oynamak maňa meser etdi. O ýerde de giden halipalar bardy. Aljyraýan özüm hem halipalaryň arasynda gorkýan. Jogapkärçilik oluyor o ýerde. Ýöne olaň maňa gollawy, olaň maňa mehri, olaň maňa berýän öwtler men alyp çykdy da şoň. Tuğlama. Öňden oýnap ýören ýaly boldum şo kesdi. Indi Halipa görýärmi? Idil şu ýagdaý men ne boldy? Men ýöne owa Moğolany pes teatryna okap berdim 10 aýlyk kursda. Onsoň Ogulcuma muallim diýip muallimimiz bardy. Onuň ýanky döwrüne daýda bar. Şoň 70 ýaş ýübileýi. Sonra taliplerin içinden bir kutlap barmaly. Bana men nesibime düştü. Men idim kutlap bitecek idim. Bağım kutluğun, näme var diýerler. Ay menem ba diýdim. Näme kutlap berjekdi? Hoca aýkunjak diýdim. Başga näme etjek diýdi. Başga da ýene de baçykysym diýdim. Ondan bardım teatrda. Indi halipalar oturýanymda 50 sanakmy, 40 sanakmy oturýarlar. Aýagym sanraya, ejime jaňa diýen, ýani şu birinji ýerde halipalar öňüne çykjak bolýan. Ayağım fanglaya näme edip kaldyň ha. O eser wat. Ay şeýtindim, çykdym sahna özüm ullukan kostümde. Teatrdan alynan ul kostüm bala. Papawym bilen çykdym. Hoja boldum ilki ýa-kyal hoja aýkundym. O sapak çallar. Soň ýaşy goşugyň soň bir nemesi bar. Oynan rolu bar. Ýaşy babay diýip. Gurum ýetýär. Syratyma gorkup. Onuň üçin Mecnun bolýar herkime. Ben näde koýunoklar erkime. Koýunoklar gördür gaş gerek edýär. Şeýdip döwrüne daýdan doglanyny utladym baryp paýpara çapak çalýar. Men barym şonda Mertan. Badyňmy? Gördüm men şonda. Aýtdyma köp artist bar diýme. Barym. Ana ýadyňda düşdüm men şol oglanjyk men. Senmi şol? Bolmadım. Bolsundan elip. Halipa aýdym. Indi men edegim hem Mertan. Kawat kulkunçdal oýlar oýnaýarsa bolýan. Ha, şeýtýär bedem tomoşaçylardan gülüzüň gelmede de güläýdi diýär. Halipa hoja diýär. Gaýrat toğjum ilki gowy diýip gül ondan men gurrun berendi. Bir gede hoja diýýär. Gysgaçyk sahnalar taýýarlaýarsa hoja bilen. Onuň taýýarlaýar hiç kim gülenok da. Onuň ýekiji bir aktrisam bar, admy oturmaýyn. Şu gülýär. Şu gülýär, diňe şu gülýär şol sahna eserlerine, kiçik degişmelere de satiralara şu gülýär bol. Hoja maňa näme diýersin? Gülşat, şu gülýän bolsa şu degişmeler gowdy. Hemme kişi oturuyor, diňe şu gülýär. Başga hiç kim gülenok. Benim tek başlama wa Mertan. Yoso, diýip otur kalan hojaň diýişi gözüme gelip gülküýär. Utdyňyz. Men tutdum onu. Utdyňyz Halipa. Ay, gowdy. Üçüdüm de utdyňyz. Halipa, 3 oyun proyektinde gatnaşanyň üçin köp minnetdarym bolýar. Ýöreýte Miras şaýsepleriniň adyndan türkmen milli şaýseplerini ýasaýan
ezberelli, ustad, çeperelli yiğitlen adamlar size soğutma, işte o kabul edin, içinde de size kol sözlerinden yazılan Sağ ol Zapiskada Merdan. var. Bizim hemmeňize. Bilýän, şunu men arzu etýärdim. net. Ya men internet ulgamyna şular iýerleýän we görýärdim de. Doğru. Şuň seplerini höwes edýärdim. Gatgy görýärdim. Şeýle bir hili sünnälen uwdan ýasaýarlar da şay sepleri. Nesip etsin Halipa. Evet. Ini Aşgabat Pride'ın adamlarım soğuduğunu kabul etmeni haýyş edýär. Ýene sowatjam. Pride Mix. Sağ ol. İçinde ne malını men bilem, ağırdan Halipa. Minnettar. Hava. Men bize bütün maşgala goňşulamyz bilen ýetjek bilen. Fikri adam arkayın doyur. Söylemi? Fikri adam. Minnettar. Sağ olun. Taňry alkasyn. Olalar alay. Aha, ağırdır ha. Awa soň öýe gidip barýakamalaryn bolmy? Nerden? Sizin dörejilik toparyňyza Aşgabat Pride'a öz minnetdarlygymı bildirýän. Sağ olun. Sowatlaryňyz üçin Taňry alkasyn. Sağ olun. Dogry garaşmadym. Sağ olun. Awa minnettar. Şu proýektiňizde de uluslarlylar arzu edýän. Sağ olun. Bu proýektiňizi şu internet ulgamyna iýerleýijiler gaty kän. Awa. Maňa ananay men özüme uly höwes bilen görýän. Awa. Yani ýekeje gyýjagadym, olam höwes etip görýän. Häwat TikTok'da da böleç goýýaňyz da gyzyklyja dip özümiz kommentariýalarym okumany goýýarsa. Awa. Şu kommentariýalarda hemmesem iýdi ýokmy? Haçan dowamy gelýär dip soraýanlar. Hakikat. Ini şu taýda bir soru öğretilmeli. Aslında ne köp şu fungo dişgarlaryny görsem sorarny ýören soralam bolýar da. Duýdansyz bolan garaşmaýan ýagdaýyňyzda, garaşmaýan pursatyňyzda gelen bir tolgunurjy pursat boldymy? Ha, ýatdan çykmajak pursat. Kän boldy Mertan. Kän. Biziň her bir günümiz gowy. Biz gowy ýurtda ýaşaýas, abadan ýurtda ýaşaýas. Awa. Ene 2017-nji ýylda biziň ýurdumyzda ýapyk binalarda öte ustunuwa boýunça 5-nji Aziýa oýunlary geçirildi. Hawa. Bilýänmi? Ol Hawa. Bütün ýer- dünýä boýunça. Bütün dünýä boýunça ýer ýüzüne ýaýratda şoň Hawa. ýokary derejede geçirildi. Hakyky. Şoğullar hatamız buýsonlyk. Biziň ýurdumyzda da şular ýaly Aziýada oýunlar geçirilýär dip buýsonlyk. Ýöne men buýsonjym hatam goşa-goşadan geldi soýul. Hawa, aha. Ine soýul 2017-nji ýylda maňa hormatly arkadaşymyň hormatly adyna münasip bolmak bagtymy ýetir etdi. Allah Türkmenistanyň arkadan artistden hormatly ady münasip boldum. Tuğalama. Men muňa men maşgalamyňam özümem minnettar boldum sen men onu garaşmadym. Sowat dolul bize. Tuğalama. Biziň maşgalamyza. Tuğalama. Biziň edýän ujypsyzja rahmetimizde şeýle ullakan baka berýär biziň hormatly Awa. arkadaşymyz, Awa. arkadaşly serdarymyz. Awa. Öz minnetdarlygymy bildirýän. Evet. Awa janlar sag bolsun Allaha. Ömürleri uzak bolsun. Elbette. Bize de ähli sungo dişgarlaryna şol derejelere, şol sepkitlere barmaklaryny tüýsüremden arzu edýär. Menem edil şu pursatdan peýdalanyp, şunun ýalwatlygyny üstünde işläp, halkymyza ýetirmegi ul mümkinçilikleri döretmeýän üçin Ahman arkadaşly serdarymyza tüýsüremden minnetdarlygymyzy riýat goýulan janlar sag başlary dik bolsun. Belent başlary elmide ama aman bolsun. Oyun nutlunu bilse ýaşy diýär. Utulluk nesip edenden. Vandan çıktınız. Vandan mı? Menyonu al yaz. Saylayanına karı al menyonu. Getir. Ene. Saladım saylap bilýänsiň Halipa. Ekranına sayla inne Mert. Ene şulan aýdyny üstüne bassang şolan hemmesi çykýar. Käwa toýa barsak öýdimeýän zatlaryny iyi diýerler de bilýänmi? Tädiýler, öýdýär. Tädiýler de şey diýerler. Men şu öýdimeýän zatlaryny saylaýyn Merdan. Öýdýmeýän zadyny hemme lazım. Näme delliýsene Merdan? Aha. Sen talip bolup gördüň ha? Ona ýedilet talip bol. Ýedilet. Sonra yumurtka çakmana gow öwrenensiň ha? Elim öwrenşip gidendir ha? Yumurtkanı mı? Uzattı, seyretmen çakkan. Ey laklar edeceğim, böyle laklar edeceğim. Yumurtka söyledim o. Bol. Çak böyle bunu. Bollunu sen yumurtka çakıp bere. Ay, bol ya Halipa. Bir de onu etme sağ ol. Näme diýsene sen bana şunu köp sowat berdim. Ya. Özüm iň halayan sowatlam berdim. Tuğalama. Aýtma menen arzu Awa. etýärdim şu sowat. Bol ya, Halipa. Gereklerine haram berik. Bol ya, sağ olun, size sağ olun. Şunun bilenem, yine de var, soyunun, yine var sahanını geçirip tutarıyaz. Halipa gıdık boldu mu? Men üçin agydykly boldy. Indi ol tomoşaçylara bagly. İndi kızanna kim çağıralı? Hukman komentariyada yazın. Sebebi bize sizin fikriniz gıdıklı. Like basıp komentariya yazıp ağza olmanam yattan çıkarman.
Can-can gatay vallahi. Kıynala değil. O kıynala can-can gatay. Onu bir içilem ene size. İçilem alın onu. Hanım da coş koyur. Ay coşun. Öldüm coşaktan. Onu hemen ki tanımada görüşeceğiz. Sağ olun, öldüm de konuşuyorum. Ay oğlan süpürsene man kan diyeceğim oğlan. Estağfurullah. Üç oyunun yine var teyze fani. Gülşat, Mengleyi var. Canım pek dokunsa ayıpın mı? Ödemin çağır ya. Ödem gelin. Vardın arzu tedi oraya. Oğlatmacak oradan işlemeli. Şef boğurun yaşayın geyit. Esirp belen gözün odun alma. Nel vaktlı denallar vaktlı. Ağzı birlik takla ya. İyiyen zatlan isteli. Canım pek dokunsa. Dursana merdan köynünü yırtmasana. Oğlanların ayvaçılar. Seni gördüm uzaktan. Risk kastım dudoktan. Kutardı mı? Alhamdülillah. Yani onu oraya dayanıp olma vallahi çok. Gayrat et tanıtmacak ol. Men şugün utmalı. Gelin gel ya adamlar. Saatra bark görmedim biller ya. Ben ne diyeyim? Koyun oklar erkime. Yırtını öyle. Gülmen alayım. Ağlamalı mı? Şu gülyan olsa şu değişmeler kovdelli. Tamam. Benim tek başlama var merdan.